Emme salam dostlar, yine de Sunday soğallar sizin bilen. Doğru değil mi? Yok. Manda ikinci günü ne söylüyor? Öyle ikimizden olayım doğru. Değil mi? Sunday plus oluyor. Sunday plus oluyor. Ada Production siz bilen dostlar, Insta Battle, Home Concept, yine mihmanseverlik ben kapılarını açtı. Görüşünüz yalip. Bugün näme üçin men bu yerde durun deyip krediyen bolmamız mümkün. Köpüňizden bilýäsiňiz ýöne eýem. Sebäbi Ataş bilen Gonç öz patbiçikleri bilen, dostlary bilen özara näme darkaş urunmagy karar berdiler. Insta Battle'ın şäginde. Şoň üçin bulara bir alyp barysy gerek boldy. Ulu format bilen teklif etdiler. Sağ ol atam. Size sağ olun. Ulu formatla kabul etdim. Kabul etdim. Şoň üçin Partiýan şäherli men alyp barsa däl. Şoň üçin men erkin alyp barzak. Men ýöne bir bärde alyp barjyň näme funksiýasyny imitir dedeýin. İmitir. Taýdan jogabyny bermedim. Owa. Gatnaşdyň düzmäni, şertlerini paýlamaga biz Instagramda ýykdylar ýöne soraklaryny berin öňe daşa taýdan. Promosiýon zastogaty maksadat. Ha şeýlem ýa. Şoň üçin indi erkin şekilde alyp barayyn. Men birinji gele gatnaşanam bolsam, käbir şertleri kän ýagynda däl. Şoň üçin şertleriniň käbir bärden aýdýan ýerlerimi gaýrat et. Gonç. Atam özüňem bir Tutulýan ýerlerimiz düzeltdik. İlki bilen Gonç Melaýew, men hemişe diýen bolup käbir alalaşan ýöne men şol pikirimden hiç dänemok. Men näme Gonç Melaýew türkmenliň Ritik Roşan diýen. İn öwren aktörümden. Şeýlemi? Şahruhdan metre öwren. Ay, şo soragy wagtda aýdymyr ýa. Transfer rada diýer. Men diýäni bilýärmi? Mene men diýän köp kişi men diýän näpdiň? Gonç soğudun var. Kriştice kullanadınız ha? Kriştice kullanadınız ha? Türkmen toylarynyň, Türkmen internetiniň bedegi kaçok. Gonç Melaýew. El çarpmadı dik adam näle bu? El çarpmadı da. Yapama düşünüp näme satmaýan da el çarp. Basın baka bolmaýar. Doğru. Atam Ataş diýen mene adım dolaýtsak da soragda baýalar. Men efire giremez ama taýsam bolar. Yo, ýazgyda bar anlady. Ha, aýtama bolar oradan. Öwöz durdyf. Dostlar, romantik, semýenin, operator, художник, rejissor, bu Ada Production ruhu atadı. Vah, bolýar Ahmet Toyur, onlarla mutlu diýdi. Ada da soldy. Bu sen utsaň mara, utuşun hiç şey bilemedim duýdum. Ne var ya? Diýjek. Ustaýdym, urulman gaýtdym. Ýa-ni Sen fleşkada ýarabat diýerler. men şuň utursaň saňa behbetli ýaly. Ya men adam ýüregi bolsam Gonçdan adam nämesi zoňmaýa bagry. İksan bagry var däme adamda? Bar oldu. Poçki. Bagır yekedir de. Onsuz zaman polýana, şoň üçin adam bagyrsyň. Şeýlemi ya? Gonça adam bagry. Bu çotagda. Giýärmi? Türkmen hawa gönefir soralar, jogaplar. Indi birinji soraga tanışlar jogap berse bolýarmy? Ay bizde tanış ýokdur lan. Ben gurulmaçymyza ýa şu var. Maşgalar adalary, dostlary, bilen tanıýatsa, senin dostlaryny tanıýat, senin dostlaryny tanıýat. Birden soradan jogap gelse, Hawa. indi soraga geçäýlik. Adaletli bolýar şonu. Ha, tanışysdan jogap bersen. Böyle şeyler telefondan bizim tanışlarımıza masa giýränem ýok, 50 tane tanışymyz bar da. Ýöne gyryply boljokdur adamlar. Girdimi şu wagt nähil bol? Удачи, спасибо. О, Димон, sağ ol brat. Men oturul bu. Dimon? Oynadı. Dimon! Oynatdı Dimon! Oynatdı. No te смотри, Dimon. Ha, Kemal Parçılar. Doğru diýäm, Kemal Parçılar, Alp Parçılar gelin. Men no tüýre diýdi. Le oynatdı. O ne ikisinden Evet, oturuyor? doňa, beytme doňa. Ay näme? Salam Oşadan dostlar. geçti. Men bilýänsiň ýerde turamyz Insta Battle. Anny bir sen aýtjakmy salamlaşyp? Ha, salam. Salam mehriban dostlar, bugün mart aýynyň 4-ü saat gijrak girdik. Ýani ýok şemal boldy.
Öwürlen ýerine öwrenýän näme şu kamera? Aha, dogry. Kameranyň öwürlen ýeri. Ne? Goçma adam. Ha. Aha, goçma adam. Ene atamagam. Piri ver. Awa. Boladır başlayak. Sana sağ olsun. Hemen de salam, eýem sag bolşy. Eýem bilýärdi. Bilýärdi. Awa. Gonç Melaýew doganjymdyr. Kän bir utsabam tapaut bermäliň sebäbi bir gowneja ýeneja onu ertek günde instabatly ýazmaly birden alyp barjyň çalyşdyp dursa ondan gow dällä. Ady üçin. Alyp barjymyz bugün Gonç Melaýew zameneja Goşmurat agam. Köp sag bol. Geleniňe sözümi ýykmanyňa. Aslında şu instabatlyň alyp barjysyny sarşatym gelýär diýip ýördi atam. Näpşi. Hakykatdan mı? Ana bilen ilk bir şunu ýalak geçler soňundan. Ay indikiler de proba mı? Ýa-da bolmaz. Casting da mı? Ne diýär? Näse bolýar? Neme menki alpsar tolýany ştaýda eýam çöte saçka wat etpasa agam internetden gowy çeken ok mena gonjam kagesek diýerler. O näl beýle bolýar. Öde ne patysçygy. Bugün bitdi, çakar. Adam sany şu wagda 71. Ene? 68 boldy. 105 ýerde. Wah. Oynap. Hiç korkutmaz. Gidişen. Ola doğru. Ola doğru. Ýadymda. Ha, men başyna näme diýjekdim da. Birinji sanynyň ýeňijesini atbarjyp çağırýan instabatly diýjekdim da ýadyna sypdyrlar. Sen diýersen goşarsa montajda. Näme ýa? Ýörenmi? Dostlar bizim birinji tapdyrmyzyň ady bilýänsiňiz ýakynmy, ýatmy? Bir soru berýär. Hemme patbeşiklere. Kim birinji jogap berdi, kimin patbeşigi dogry jogap berdi. Şolum bir balar ýa-ni. Tabur tuval ya. Ota. Ha? Şunu da belli ýa-ni. Men kalkeletden çekmeler evet. O doğru. Selim. Çek tarapda Borçun yani alıp barcım. Bir şey de atparadım da. Çekti o. Nerede O bilýär. Hitristler var. Gelin mihmanlar. Näde utanýar hemme. Şunları tozunu doyacağım, gelinler. Goçum telini aýyrsyn stolun ýa zatlar görülýär diýe görýän men patbeşiklim adalatly. Bunu şeýle dur bolyn menkiler aýyrsyn ýa. Goý Adalatly menkiler aýyr diými? Menkiler aýyr diými sen şu aýda goý? Bunun beýi değil. görýärmi? Owa. Tak. Das bostan konsept minne. Vah. Gördük değil mi? Öçür sıra. Ne etti şu sağa diýeri? Öçür kamera. Aytma, dellime men onu. Aytma, dellime. Bağışlan. Hom nirde? Vallahi. Ay başlaýyn. Bil şertler düşünüklümi? Awa. Evet, sana düşünürüp onu. Gaýt aýdyn aýdar. Riba gödel menne. Vallahi gelir. Kakın menne. Mehriban dostlar, Taqdyrly häzir maňa değişli soralar berilýär, goçman adam soragy berýär. Atamy kimide bilelikde berilýär soralar. Kim birinji jogap berdi, şonda burup. Bolly. Bolly, şunu esdigim şu var. Goçum kim men hakda bir soralar berýär. Elbetde bu soralar men ýakynlamdan başga hiç kim bilen açan üçin ýakynlam reski jaňatçynyň aýdyn ýa ýazyn bilemän. Goňşa salam aýtdy diýär. Bu için başlaýar. Goçumy dinlen. Çat jogap berin gaýrat. Bir tutur. Gittik taýmam da emmämi. Kamera görkezmeden. Taýyn gittik. Ýakynmy ýatmy birinji soraw. Ady, familiýasy, otçtwasy. Şu ýigitler. Gitti. Ýene köşede adım familiýam oçtam. Eýem bildiler. Oýladım bile. Muço. Udaçy bol. Ene ýakynlam bolsa bolanok. Bolanak. Ýakyn bolan näde ýakyn bolýar? Bolanok. Gat ýakynmy garmy? Ad familiýa oçtwa. Men adım familiýam oçta. Ad familiýa oçtwa. Eýem bir film ýa gördüň. Her kim diýdi. Ýa Gonç Melaýew Arnaýew. Altraq başladyga. Altınay Nur Nazarova. Bolly Gonç Melaýew Arnaýew ýazylar. İki adam, üç adam gitti. İki yazma la. Ha? İki çılık koyar, iki çılık. Çılık koyan mı? Ha, bol ay iki yazdan bol. Altınay diýem ýa-daýyn. Sebebi soğut bermäň, saýlamaly bolýar. Taýyn ikinjiye geçýärmi? İkinci soru. Gitdik. İkinci soru. Dur, ikinci dur diýeli. Bolly, ikinci soru geçer, ikinci soru. İkinji soru. Şu ýigitleň dogulun güni, aýy, ýyly. Doğulun gün ay yıl. Doğulum günüm ayım yılım. Doğulun günüm ay.
Wunsch Melay anlayıp Bol doğulan bunu bilýäňe de ada production'ı üýüşüp geldiler ama diline çorady käbir adamlar motor darlyklar diýen motor Gönü gir ada production'a pat bir saat set kalakolçuga bas. Dowlan 14.0'luk tolsun. Oh, yeni yankı. Kim? Yeni yankı Altınay Kim ol? Nurnazarova. Yine ya da Kim? Altınay Nurnazarova. Kıyma salami. Hudaýa şükür. Dilsat var mı taýdan? Dilsat var mı? Yok etek. Böyle bitti. Hem bugün radara düşen bir ya olsun. Değişen. Böyle ikinci, üçüncü soru. Bir zımık önüne gelsinler. 87 adam var. Bol 24'te. Stop, Bolli. Köp tavurum. Otordun ne dolan yıl ayda Şimdi otordu. doğru cevap aydalı. Yani ikinci cevap doğrudanım. Böyle baştan aydayın da birinci doğru cevapları. Milayev Gonsa Annayeviç, Üvüzdürdü, Niyaz Muradoviç. Hiç Üçü bilmedi. tazda hiç Bilmediler. Dine övüz yalar. Üvüzdürdü son der. Üvüzdürdü. Niyad Maradoviç de bildiğin canım şundan şey. Şundan şeyler. Men bildiğin ya sana. Niyad Maradoviç Senin de. dönsün Instagram'da adma mütüke ya. Övüzdürdü. Sırf ol ya. Yok, em adımı o önüne koşulmaya geçip. Artık göründü. Üv de. Şun ne? Övülüp. Maradoviç. Ne doğulun ay günü olan 14.09 08 10 aranı ne söyler? Bir ay yetin nokta. Ulla. Bir ay konuşmelemenden oluyor. Bir ay olur mu konuş? Bir ay altın. Bay bir hep yetin. Ağam diye vermeli. Narkayın. Doğru. Gittik üçüncü soru. Üçüncüyü belirleyecek. No, kaç yoktur. Zalı katnıyatın var. Buradan yanlış para strahok edem de ştanga üstüne kaçaymasın. Çıkaymayın. Üçüncü soru. Kulluk eden yerleri. Oho. Kulluk eden yerim. Bolun. İkimiden Kıyımlay bulduk. sorular diye. Dağın tanımasanız kıyım mı orada? Ataşın kankat. Şu soru ataşın kanka. Bana var, altımın adam olsun da bulur. Kim bulurun var? Çay, kofi içer mi? İster müdürüm etmedi. Kulluk eden yerim diyor. Oho. Kulluk eden yerim. Kırlar var. Eyvah. Ne? Kaksan ne Oh. diyor? Kırlar var. Altınay mı yine? Etin öyle. Oynatmayı da. Ne et asak getirip koyar. Yok berraktınız. Aynen. Navat geldi o Krasnovat Balkan yok bilmedin. Ne mesele yattı? Girbilen yattı. Yılının yattı. Mari Bile der, onu ettik de. der. Kulluk derse. Gire yok değil mi? Billi öydü. Öydü Billi, ola billi. Bilmedin. Soğular, zihirni soğuk gitti. Terkerdeler öy, berekeller. Şey, Oğuz'un gelinin account'unu girip görüyor da altına üt götürdü gerek. Yani bu tüyre ya. Göstayda bir gat bada tere. Tan neme yakinlan dolanak diýdim ýöne. Onda da nirde gulluk etdiň diýen soraňa men maskalan lewat. Men onda men pat bisiklemde näme garasaýyn men maskalan lewat diýip berýär. Ana güller ýany goňşmela. Gül. Gül ötü gelmedi de gül ya. Bunlara hesabı dürlü mendirin yani. Say, kofe, näme. Oğuz'un istedi masırlı şu yapar yirki. Şugun Bostan konsept yürütü bir üçün var 3 milyon sastav edipdir. 60 ne kokteyl var diye şu kokteylden Bostan Garden niye? Ha Bostan Garden mi? Bostan Garden. Bostan Garden. Gowy kokteyl taýinlapdyr diye. Seni kösemellik, seni mucid etmelik maksady bilen. Özüm taýinlaý sırtında. Näder? Meniň agam diýär. Maral däze, nirde, näme gidjäg ýa. İçmedim yok mane odun için durmalı mı? Soňuny 3 sorugy berdiler. Üçünden bilmedik. Sizin üçün. Näme dostlar. dostlar? Men pat diýiklem, ýöne onda da dedi. Nähman dostlar. Sizin üçün. Bostan Garden'dan bugün çay kofeden Kokteylo. padaçany goçum Babushka tapmadın da. Babushka baýony yetmedi. Babushka nasıl jattı? Davlene abi. bala. Nerede de kofi çatım bir man. Pagamny hiç görmesem aýdyp öwüp diýer ýarlarlar. Gaty Şey reklam eder. gepleşe ýap bersen ama ýa. Devam edýäsmi ya? Dowam edýär. Devam edýär. Dördüncü soru. Aha. Yiğitler näme diye attır yigidin kardeşimi, Yoldaşım. yoldaşımı.
Ýöne 21-nji asyrda ata bir el ýetmez bir baýlyk, gymmatlyk, şoň üçin maşin minýär. Ýigitler minýän maşinlary nähili marka, model näme has bol. O näet? Näme model maşin Näme minýär? aýtdymy? Yok. Bir jiger Altıra o, ya daima Näme kadar. maşin minýär? Şol aýdym. Näme diýär? An bol. Altına Ya var. näme maşin Yılmıyor minýär? ya. O Problem ya. O kadar Ne ýa-da. açıkladın ya saçmaladın ya. Yıla kaç sarıyor ya. Yok, Toyota del, davay ya. Aha, belli. Corolla. Kakjany öýdü, Hyundai. Boldy. Ya marka aýtmam. Mende Corolla diýip ýadylar. Bolu Corolla ýene näme Corolla? Men de aýtdy bar. Bol ya. Böyle havalar yıkılım. Tawol, BMW, da, taw alıp berjek adam ýadyp berdi. Kim ýadyp? Tawol. Kim cevap verdi diye? Kakjan. Kim kakasa? Öýdü. Bolanak da. O näme üçin? Kim hakajana öwedi? Bolanak deydi. Ay, O hakajana bakçy öwedi. men bilen o. Kim aýy 14 Corolla Amerikan maşin diýär. näme minýär? Näme bilen o? H Kakjan, Ferhat aýtsana bu ýurt çöpde sana bermezek bolýar. Kim hakajana öwedi? Ay bolya. Kakjany öýdü. Yok, bilen o men näme minýär bilen Ne o. kanama hakajana öwedi? Yönük. Son kıyıda görüşüňiz dedi. Ama gal Corolla dedim. Ay daýnam senem bu dostum da. Hay maşyn sürýär. 2021 diýip ýazyp otyra berýär. 2020. Emin demeli, emin. Emin äpşi. BMW. O mekanjan dost geler. Doğru jogaby. Gonşanly Toyota. Corolla, ilini bilmem. 14. Nerd, Hyundai, Sonata. 16. Ilini bilemem. 17, 17, 16. 10 yaş. Öne näme üçin men şu Dokument killer aldın mı? başgalar da etdiler. Sen goňşlykmy? Goňşlyk. Yok, hiç. Men goňşan ýa-ma? Eyvay. Şey diyen mi? Owa. İnim diýdi. Sen Başta üçin başta verip inim diýdiler. diýenler. Goňşan diýip bilýär. Maňa bolsa Atam öwürdü diýär. Yo, atam. Öwürdü diýär. Yemiş atam diyen. Jan diýär o. Yo, atam o, katı. Volga diýär ýa-ma. Dowam edýär. Devam edýäs 5-nji soru. Maşgulatynyň ady näme? Oho. Bilýärdiňiz. Maşgalamyň ady. Maşgalamyň ady. Maşgalamyň ady näme? Git. Yürü. Dinleyeceğim var. Ya başla ya. Yo, min baý. Ana. Yok. Min baýlygym zat di paskas getmedi. Bostan sowy gafa edýärmi? Hawa, hiç şeyli bolana. Bolum. Öýdäki Maşgalamyň ady, maşgalamyň ady näme? Näme di aýalym ady. Merjen ýa. Mehri berekler. Merjen. Dilşat. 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 Git. O hele Ömer diýip bolýar. o beray baraçko. Beray. Kim ýazdy? Neme? Aýadan Ay daýmy de meka ay to. Eyvay. Ay daýmy de açko bitdi. Merjen idi. Oh. Hiç bilýän. Aýşat gıydım. Sonra va. Yok. Sonra Aýşat gıydım hadi. Hawalım. Yok, hel var ha Size diline dönmeyin, atam bilmiyorum. diýirdim la Dilşat näme. Eşitdiň näme? Atyna hakda gurrun gider. Mehri kim? Bayriş. Bayriş mehri kim? Aha. Etidara altına diýdiňiz, mehri diýdiňiz. Spiser hem ulur diýär. Öýe barmara bu, diýitme. Doğraydı. Maral kim? Neme? Ben adam sırık birden yiyiz Diýitme Dilşat. Berekella Dilşat adi. Gittik mi? Gittik. Devam İnfak edelim. sorumy? Devam edýär, Yok, dostlar, devam yok. edýär. Dowam edýär. Birinçi. Sorular Dinle. kıyını bolmagy mümkün. Şu yigitlerin ikisinin hem iň halayan nahary. Oo. Ýene bir jeýle gatyryp et. Iň halayan gowuryan naharlar ikisinin hem. Nahar. Ikimiziň hem halayan naharlarmy? Ikimizden bir däme? Näme? Ya kadar. Mende esasy neme ma berdi? Näme ma? Maysa seydi we mende ma. Bilýän nädirler? Bileňokmy ka? İn halayan naharmy? İn halayan Men naharmy? halayan naharym. Näme? Hiç bark geçsin Yok jabber. mantı del. Aha. Bu bir dokanok diýär sana. Gowkur ýedi sana. Gowkur babay ba. Yok, bolu yazsın tabi. Mantı diye, doğru mu? Yok, mantı del. Mantı Palon del. Mantı Yok, goloy. yok, Goloy. yok. Çorba. Kim çorba yiýär mi? Yine yazdı da bir olin. Bololap da. Bololap. Kim? Palov. Didar da. Mantı Ya del. Didar öç. Del. Palov del, mantı del. Del. Palov del, mantı del. O da bolu. O da hamirli. Öydeki bilem oktu ya. Ben ayıp bak bana. Habeydin. Katı gönlödün ha. Yok. Hep Böyle atası hem hamirli. Gel. 2000'inki bir. 2000'inki halayan adamız var. Hamir. Hamirli. Ay o abi. 2000'inki bir diyor. Paskas git. Yo men nimedim bolu. Börük. Hamirli. Böwrüjüm dökanok börükden. Bola bol. Gidiver. Yok şu himme yakınım Bilmem. yazdı börügünde. Bilmenden. Ana yazdı. Kim? Kan taurus makaroni. Tavva. Tanariyal Böyle kadın. makaron bir sortun adı. Ötüyen ne haka? Tavva. Makaroni. Ana kom bildin yine. Başka da.
Gowunç kimiden makaron. Makaroni ikimiden. Mantı doğru, mantı halini ikimiden yer ötesi. Siz var ya ýöne çyzdığınız azajyk Min paskas çyzdam, gitdiňiz de. Gowunç çyzdy. Ana men Goýan çyzdığım turlugam 3 sollana. bolly gowda şol. Deňe bol. Ne mehriban dostlar, gow edip dinleň, ataş dinleň. Şu gerekki ýazgymyz dostum gowunçlar hissetdi birdin. Öyle diýendir. Neme bugunky gepleşik harf üýtgeşikliginiň birinji alamaty Koçmuna Seydiýew bugun bizde mehmançylykda ýene bir ýere köp sag bolun. İkinji üýtgeşmesi bugun size öňki ýaly bir sowgat berler, 3 tane sowgat bolýar. 3 tane sowgat bolýar. Birinji sowgat Bostan konseptiň adyndan, ikinji sowgat Ada Production'yň adyndan, üçüncü sowgat Belkiler. Üçüncü sowgatyň dürl dönörüň adyndan akşamlyk nahar bolýar, nesip bolsa. Sen naharyňyzy targap bilýän. Näse adam? Intigen nahar, maşgala naharda näme çağalary Makarondan başga diýer. ya da söýgülisi bilen söýgülisi. Gülden geçer, otda pişer. Gelip temiz kavı düşer. Barar kızgıncık uludun, şartlıngıla şartlık boşur. Çağan gülür, gelin gülür, bozunluğa şartlık gelir. Şeyle bağıt, beyle kıynar, hımmatladır. Dürlü dönür, dürlü dönür. Dowam edýär. Taýyn mi? Yeni soru var. Ýene bak. Bolly. Uy, ba. Bolly. Ba. Bula gowtaň gurtdylar o. Öwrenäýme. Taýyn mi? Ýör gittik. Hobby. Hobbisi näme şulan? Boş wagtlary näme iş edýärler? Men hobby. Bolýar. On akyllyca. Men hobby. Men nämetdi boş wagtym näme. Boş wagtym näme diýen? Näme işle meşgul bolýar? Gül gün soraw da onuň o da attara bilýärmi? Ay mümkin öň bilýärler ha. Doňda diýär. Boş wagtym Men boş näme diýen? wagtym näme etmegi halaýan. Adam sana durustda bilmek halanok hiçlemek. Yani Bayris Hayit Paskaska berdiler bolýam. Bura naktar. patskaska bolýan. Bola sene ma paskas ketdiňe sen paskas. Durdy ýene opşy. Yok futbol oynama. Fitness zal ya Dostlar, bu kaçınlarda. gidip dur. Fitness diýerler, dogrymy? Hiç gibi zat yok. Fitness O gidip diýerler, sport trenirovka. Yok spordan del. Näme? Mişalara gitýär. Bilmeýän. Model. Men boş wagtym balyk tutmak halaýan. Mişala gorgodaýly. Bile bok kim düni. Şamrat. Näme Şamrat 39 ya. Didar. Öwüdünki balyk tutmak, balyk Dört. tutjak abi. 3 Gowunçunky 4 dur şoňçy. trenajörni zal, fitness zal, sport zal. İnsan soraw. Berekete bereket berekerler. Ýene birje soraw taýyn bolýar. Gittik. Ikisem premierni semýenin, şoň üçin näçe sagalary bar ikisiniň. We. Oğlan çıkma qeyzağız müşalam aytam. Oho. Näçe oğlan näçe qeyf. Näçe çağam Men gurlajak gel. Näçe çağam ma? Näçe çağam ma? Näçe qyydym, näçe oglum ma? Yeni özümüzünkiler ýa-da. Dogry ýa, ine dogry ýa diýip aýtmak bolar. Yo, ýa. Görmedik. Aha, ýazdy 3. Ha, Dur. kimdigini aýtmadylar. Bir gyýd diýip ýazdy bolýarmy? Awala. Gowunç bir gyýd diýär. Bolýardym? Ýakynlyk. Kim ýazdy? Dostum ýazdy, birim ön Üç kalp tip barjyny bilmem. ýazdy. Yo. Bir gyýd ýazdy otykän, bir gyýd. Berekelle 3 goç ýitdiler, tabal tatam. Ey kimde beräýli? Mene Yok, şeýle yok, hawada yok. çağlymyz üçin. Yo. Näme üçin? Yo, näme arasyňda, näme. Bäri tutmak däl maksat. Men utmak däl şol üçin. Bolýar. Yo, sen ondan ol arsyň kyar maňa izine ber, ol bir dawa. Berdiler alan gönmen sonra. Bolly birinji Tamam olun dostlar. Tapqır Tamam. cemlenme. Bir gyýjagadım ma? Ady Aýşat berek. Goçma uryan dinlen. gün efir dowam edýärmi? Dowam Ikinci et, geçýär dowam. gönim. Birinji tapqyrmy Bu oturdy, kärsi etdir ýakynmy ikinci. ýatmy? Ýakynmy ýatmy cemlenni? Kim öňde kim ýaýdamzak şeýlemi? Aýta paýdy. Yok lan sana. Yok. Aýtmany o. Aýdamzak deňeden häzirlikçi. Dogry. Hawa. İkinci tapqyra geçýär. İkinci tapqyryň adam krokodil.
krokodil bilýäňiz oýunyň şertini tez-tezje hisat gurlemen. Täze şert ha. Hawa düşündirmeli öz patbişliklerini bizim size görkezden zadymyzy. Düşünüklümü? Oturan yermeden mi? Dik durup mu? Ay diktor tantet tapagy ýok. Ha tantet etmek bolanaba. Bir düşündirayım dedim. Ekşiýän. Özüňden düşünürsen. Düşün häzir tam düşünürsen Dostlar. düşündüm. Beredin häzir siz göreňiz Goçmurat maňa bir surat görkezýär. Ol ýerde de bir zadyň suraty ýerleşdirilen, meselem ruçkan qy. Ondan men size şunu düşündirjek bolýan. Sessiz gurlemän. Şey diýen meselem siz hem şonu maňa aýtmaly. Sessiz hereket şol näme zatdygyny. Düşünýärmi? Size de düşünýärdim. İkisini de bir wagtda görkezýän, ikisini de şowurdan görkezýän. Mehriban dostlar, bu uşluk 8 mart günü münasibetli täze şert ýüzüpdirler. Goçmuna da hemen guramaçymyz we maktatçan. Häzir dünýäde 40 ýyllar ýöne sessiz hereket belli bir suraty görkezýärler. Häzir Goçmuna da ikimizde de şo bir suraty görkezýärler. Bizem sessiz tede şu suraty hereket müsbile näme digini size düşündirmek. Size ýazmaly basym bırak. Kim birinji ýazana da urutup berýär. Boldy? Düşündüňiz dämi? Düşünýärsiňiz. Sessiz hereket edýän, näme hereket edýän şonu bilmeli. Näme üçin krokodil diýilýär şoňa ýazana, şoňa bilemem. Bizem bilmedik. Yani umuman Şey diýilýär-de. oyunun anında. Düşündükmi? Wagt size de öne. Indi näme? Nime go hereketi bilmeli o Kamerany ne? özüňize baktyrýaňyz, patbeşikleriniz görenap, maňa ýaky suratlar alyp berseňiz. Kes gowmy? Hani? Time mi? Time. Uf. Etdiňe bol time. Ne edil kan o? Ta. Näde açsak bunu ha? Niye kurkudun? Gurlemek bolmaýar hiç şey. Davay gittik bolma, davay diýäňiz. Bolun. Gurleme ata. Awa. Yo hawa yo. Tezje. Krokodilin sesi yok. Tez hiç ilgerekler. Yok. Yok. Hani tez? Facebook. Şey demeyin. O näet bilmeli. Facebook. Ha. Facebook. Niye kurkuç? Aha. Gidiverin so uğrundan var ya. Öde ilgilen daha diýen ha? Ha, şey çalaca arasında aytmada git ya bilip boljaklar. Bir de şeyler Yok, var. Nime? Yok, Niri önümden Ne şeyler akbarlar. Vapçı gurlemek bu ana. Yo ne git ya bro. Qow görkezden daqtasy. Gidiver. Siz qow görkezden da. Niye kurkuç? Bilmem ama. İyi adam da. Hey, dig. Ay bol. Dime konferet gön yaz yine. Bol. Yine. Ama ananas. Laska. Bravo. Ananas dey. Niye kurkuç? Suratdan korkadayın. Ananas de. Doğrudan niýet görkezden ananasy ha? Ne bileyim o. Kim bilen yankıyını? Kantaurus. Yankın makaron mu? Makaronlik mi? Devam edýär. Sağ olun. Devam. Niye öldüm? Doğru yaz. Baktım. Sağ olun. Devam ediyaz. Devam ediyaz. Uğraştı. Billik şu gerek. Devam ediyaz. Heret birce gayrat edin. Siz absolutely hiç. Yok biz häzir var bunları. Geçiver da diýmesek bolmaýar. Heret bolýar şu wagt düşünsün. Aha. Şu wagt düşünür bilýäňiz. Şey etseňiz, mesela için şertli belge edin. Mesela için şey etseňiz, şol orada dogry Yok oğlum her sene komentariýa giç var ya da. Bir de hiç şeyler yer yalar. Her sene bir nemede var ya da ondan biz beýsek dandany çen oturmaýar. böyle sadece minimum. Sağ olun. Bu karkacılar sesli harekette oyunun adı. Hawa. Men molly Şondan nefit sonra bolsa. şertim ikisi. Siz bilen dokman. Devam ediyaz. Prinsipten Kadar. değil Yine ikinci surat qarasın. Başlaýar timer'ım. Aynı. Aynen. Oh! Vallahi bunlar biliyorsun şey ne diyor bunlar ya. Zebra bolly kantaurus. Kim şu kamta? Oğul. Sana Ne dövme. yana maktan kim kamta? Diyordun diye. Hiç. Bileni o Sana kamta. yine bir yaptı zebra değil bolly. Ya bana diye Sağ olun. Görkezler. Zebra dogry. Malades.
Böyle. İkinci tapkır. Tam tavrus mine patsam yeni. İkinci tapkır. Mağuruş ol. Mağur. Altına ayım patsam niye tak? He? Altına ayım patsam niye? Makaronik tapar. Köp sağ olun Zebra. Birlik 3-nji gidiyor hadi. Aynı mı? Tayin. Ben aliyem. Böyle devletsek Zebra. Böyle Zebra diyen zebra. Şunu ayırtsak boldum ha. En afatlarının biri sebebi. Antat bolsa goňjam rustuna bir datlar. Aynı mı? Ya. Deve. Deve da. Bol. Yok. Yalan Yalan Zebra eğir diye batıyor. Lampa bolluk. Lampa. Birini zayttı, birini zayttı. Ay keçi gör betişmedi. Döle ardı uçara qaradı. Döleydiler. Bol. Az qarasın ne? Git şey yanılmayı düşünüyorum. Quvonç pol alzıra yazıyor. Görkez. Görkez. Hem kaç beşikleri sıra sıra. Yüzden geçtikten ne zorlum? 170. Oo. Ulan sen gayret et. Geçin. Yine gör bilem aktors kim petel. Şkola qatlama. Ben dedim ben yaptı yine. Mat qadaqlı bolu deydi. Bolum. Bayrışsan. Ey, aha, bula antar. Devam edýändir. Kenaren. Hani yok mu? Çağırımda onu yok mu? Kam tavrus. Makaronik. Kubik Rubik. CNN 678. CNN ne işleyen adam kubik ne degini. Kubik billing Bereketler. Kubik mekanza. Misayeva diye. Çiliyeme. Git. Ağa yardıma diye. Sağ olun. Köp sağ olun. Mine gorkodayım O size. billing bayılışan billing. Gorkodayım. Yeme git var ama mink don ya qaraşlar değil mi ne şey bu. Birinci man görkod men görkodayım 10 sekundda. Onlar Rekord. Min pat biçiklerim top. Sağ olun emmende. Ey näme deyim. Bereketler. Onu gitti. Ne Konuşsa. var? Makaronik deydim ha. Çıkanlar görünýän näler şu? Tapılcar milyada. Yo. Ha eyle kakaonda ne yok. Aynı mı? Yor devam ediyat. Hiç Bereketler. şeyden dostum Bereketler. näme deyim. Ey bu bir şans ağzı. Üçüncü şart oynamam gerek. Tak. Bunu nerede bilir kanız? Bul. Diskoteka mı? Hayt. Ay bol ya la näme de yotaydı bir şans gibi oldu. Boluk ataşın kılar yarın çatırak. Dik uçak. Time content. Vertalyot. Sağ olun. Konuşsa üçüncü aklatmasa gönül. Gönül qarada hatta berek ben. Zara. Be. Yo oyunun adı da kaç çayına bu keyfi yok. Näme deyne? Yerinden turay olmasa başta şey Ay değil. şeytler bolýan. Yerinde turacaksın lan. Öyle uçaklandırma. O da şey değil. Yerinde tur oynayacak. Bonç yerinden duruyor. Yerinde tur oynayan o. Tede koymak edýän. Yerinden tur oynuyor bonç. Şimdi ara Red Bull adra. Dostan o kar. Brat. Adra hoş duruyor. Abi spokojnie otur oynuyor. Oğlum. Dik duruyor. Ala çal oturuyor. Bağır vurup ya Beyaz da. saç kovdu. Şu hafta derken. Sağ olun. Beyaz saç kovdu. Gittik mi? Bol. Emin özüm iyi. Düşündürüyor. Hemen raydıldı hemen abi. Aha, deret canlandı. Oğul. Pilmeni kam tavrus. Tam tam. Ne olsun ne aldın la kana. Yo. Bol ne bu da bol ya. Börek Ali Ser kulağım falan bir anda börek emmetine ya. Yo. Bol bilmedik börek diyen giyeceğim. Köp sağ olun. Bunların patvokla uğradı birden yönü. Gonca giç var ya. Hani kalktı, mağdur değil mi? Oturuyor diye. Gonca giç var ya. Ama sevdim yok. Ama giyişer yani.
Ay näme çek. Bu arada. Gonç telefondan görsün näme bizem zor Wi-Fi'dan girip. Yo birinjide gatyňa gitdi de ha. Ya giden adam Suhoyt ya. geliyor. Hemmetli Erves Maylık ýazyp oturlar, hemmetli. O bir şey- Barında bolmuş. Opşda kendi tapat yok yani. Yok. Normal mi? Bir şans, üçüncü oynama, merak etme, göz için oyna. Ay otur onun turun payda yok en dostlar giydirak. Ay yani men giyiş var yani ken. Hani. Uy beýdi. Ha. Annes para basıp durmuyor. Bolup oturuşmay. Näme raçolum? Yok. Yok. Yani turumda kovul olsun. Yok. Kurçuk. Ahmet Onnas 19 Biri vallahi. Ben bir cevap vereceğim. Ne? Biz komentar. Ta oğlum. Bilýän kurçuk doğru. Yani adam yani. Yo. Ferhat Hemen. hiç geliyor. Yo men hiç nemem yok. Bu daýy var şu diýmer, olýar. Bu daýy hiç nemem yok mu? Näme diýil? Her gerek görkodyk. Ne udu çıkan görkodyk. Baştan ne Ya görkodyk? sen uduçka oyup bulaştın. Ya uduçka, ucu çeňip, ne bu da kılyan, şuňa çeýde görkodyk. Gon şey dämelle men yani. Suenak. Bons. Yani bun kovu geçtim o günün ne? Hudaýa şükür. Yerden turdun, kovu turdun. Okuyun. Ne bu Tırnovka etmedim ben şondan. Ha, şöyle kadar. Erteye Tırnovka'dan gidişim var. İnsan kıyı. İnsan kıy. Suhoy ikinci İnsan kıy. Aynen mi? Şundan bilsek biz suhoyt gel kuwunjy. Arkayın ne dinle. Ne dip bolsa şundan bu toning. Yarım. Dostlar. Timerlik. Beni de görkodyk kaçın mayda. Kuwunjy. Aram. Bol. Yo görkör beýdi. Oyna. Zara Makaronik mi? yere yankı deyip de yani Hudaý Ay, var. ha. Hiç kim gören o Şu şonu. kadar taşınma. Ene başga da ýa-da sen. Yok, enem ya, ýa-da- Ya bunlar sonra. Kal näme ýa-da ene hemmet ýa-da oturna. Ene. Ya doğru. Zira. Ene. Ya böyle Ene. Yok, ene. dur. Gerçekten olar ha yani kıyını mağa yer burutuk beten o gülkün şöyle. Yo. Kime görkezin? Ayıp döwrüne. Ana hiç kime görkezin ha. Kam Taurus derler. Kalm Taurus. Kalm Ana da bellek koyun et. Tokalı şu koca böyle diyecek böyleler. Dostlar hem şu gördüğünü çıkıyor tanış ol. Ay görkezin. Bisiklet bu da tamam. Hani gördün? Sağ olun. Ha, görüm. Zebra. Ya doğru zıraf. Doğru Nämeden giç var ya. Näme etmedim ne? Zebra diyenler mi? Yok zıraf gelirken Spider. Hey gurlu vestilen dat bu instabatının tarihinde yok. İkinci sefte suhoyt. Ya, sefte. Öldür. Alıp barzı ho hemmeksi görüyorsun onu da utulyalar. Ne diyorsun? Ta oğlum çagal lipyatına Mastraus diyoguş. Hemme da ta oğlum. Men şu yerde her kim kaçyara ne näme diýär? Hemme da ta Zna oğlum. etafat katnaşmak Sonra usmak. ne çıkıyor? Dostlar biz ikinci şertimizi cemledik. Sessiz hareket. İngilizcenin tek aydamız yok. Üçüncü şertimize geçelim. Üçüncü şertimizde gün efire çıkacağız. Kuvancım, atamam, hersi öz patbişiklerinden birini saylayalar. Kimdigi belli değil. Aydal mı näme deyli? Bana tutmadınız mı yani? Tutup meni öldürmek için raýlymy? Evet. Häzir men Gonç Melaýew telefonuny geçirýän. Maňa zapro suwradym. Kim girjek bolsa, neme gonefire girýän men bir sora berilýär. Hayret ne diýär? İkimiz bile girýär. Ýöne sen goşay. Yok o geçin. Farkı. Soraň görnüşini bilemiz. Soraň görnüşi näme diýär? Näme sora beriljeğini menim bilemem, Gonçum bilemem. Aytmadım temany. Ýöne tema berýär. häzir kommentariýamy ýapar, ýöne biri bilen men efire girmeli bolýam. Men hakda sora bolýar.
Gittik, koşulunany zaprosy uradym. Ulan az nime däl, kömegi däl, biografiýa bilen bagly diýäýli. Biziň biografiýamyz, men Öň saýlatdyk da, durmuşum bilen bagly sorak çoňçy. Ne gonça näde geçirer. Git telefonu. Sen boldy zady. Düşdüňizmi? Ha? Düşdüňizmi? Düşünür yani bilenkler. Zaproslarmy? Zapros 3 saat tutma. Zapros. Zapros hoşlyas dostlar, eger biriňiz bilen bir ýaýlyma gelýär. Men terjemakarym biografiýam bilen baglanşykly. Sorak kim jogap berýär? Daga soragy berýär. Kim şoňa bilýär? Bilsem 3 tutuk berýärler. Gönül. Gönül 3 Şu tutuk. 3 tugam alsak hiç gidi neme bolmaýan. Bir şans boldy. Atışwardan bir şans boldy. Näme diýersin? Zapros urut. Bämi kim ma? Men neken ýöne 3 taýda 7-8 we girdim. Oňan ýene çykdym bolyn bir bolup galdy. ýok ýene plusat içinde durýar. Ha içinde durýar. O Geliň dostum. men halkara gıýgenligini 8-nji mart günü diýär. Efir. Şoň üçin gıýsaýlasam gowy prizlerim Bolýa. gıýmaşalar. Menim mehri shopping var şuna laýyn. Enejan gıýdýa. Onu goşýan men pırnýa diýär. Gıýdar ýasmy? Bolýar, menim gıýdar. Menem gıýdarlym. Ýekiji gıýdar eken. Hani Gülcan Öraýo var, birim Aýka var. Aýdna sakka. goşulam da. Iň aşagdan birinji bolsa, nimemi? Qyýd goşup. Sen bu ýerde adamlar. Aýmy. Salam. Salam. Salam alaikum. Olmayan daýlanlar. Oy, daş. Hawa. Doňman görüp bilýäňizmi meni? O görünýär bana. Boldy. İkinji garaşyň ýa-da goýunç mele de birini saýlasyn. Gara utuljak belli de at oýnaýan onda da bir adam çyk. Bolýar. Hemen şu komentariýany ýapjapdyryn. Sebäbi siziň nimeňizi bilmelerler jogabyny. Hemen şuýda Google Dostlar, biraz tawr etseňiz ýa-da iň soňky şertimiz bolsa kimin tonlugyny biler. Gıýdar alýar dostlar, aýplaşma 8-nji mart günü täýäpli. Gıýp patbeşiklama dostlarymyz. Owutlamazam ken Ady Ja, Production aha, adyndan bire. bottan konseptiň adyndan hemen dürlüjeneriň adyny. Çykdymy? Gıýlar menden gorkýar. Çykdy. Çykdymy? Ha. Ondan Ogran aýyn. O bolýar? Upanlar. Ay bolya bak. Dedim işte kim bilir işte. ejesin mutlardan nesiyeden. Ady. Alın. Siz niýede ýaşaýaňyz bermez? Niýeden çykdyňyz? Men şu Assalamu alaikum. İstanbul'dan İstanbul. Levaklı. Ha, İstanbul. Ya, bereket. Aleyküm. Degen şu dost çağırtağım. Doňam şu adeti. Bol. Sekeşdirýän arasy gobarýan sesimi. Bol. Kamerany urýan. Onu dinleyin. Komentarı Osmurada vuracak. Bolýar. Adamı kimdi de on var? Degens Hoşmurada. Salam alaikum. Ha? Degens komtum. Gülşat. Gülşat diýdiňizmi? Gülşan. Degens mi Gülşan? Şertlere bilýän bolmagydy mümkin ýöne täzeden gaýtalap aýdyn. Häzir ikiňizde de şol bir wagtda bir sorak berjek. Bir wagtda bersemem bolýar. Şol bir sorak, oňjada degişli, ataşada degişli, ugada da degişli. Siz jogap berýäňiz, ýöne ol jogap dogrymy, näme dogrymy, onu bize aýtmaýan, sawolsyny aýdyp efir ýapar. Soň onuň gepleş çykan soň, Insta battle çykan soň, onu görüp bilersiňiz. Taýynmy? Taýyn. Ben taýyn sedim. Taýyn. Şertä düşündiňizmi? Düşün. Ons millet on diýany ýa. Ons milletfem öwürdüýsem iksem Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň uçurumy. Näçinji ýylda Medeniýet Institutyny tamamladylar? Kyn soragy. Menen bilemakda. 2015'te olaýmasa. Biz jogabyny kabul etdik, gep kilenjek mene. Dogry bolmagy mümkin. Fikirleneýin de. Dogrydyr öýseniz üýtgetmän. Pikirlen. Beňe näme pikir diýäňiz? Bu tornukly jogabyny diýänçäňiz pikirlenip bilýäňiz.
Gatnaşyjylar gaýrat edip goşulmasyn, haýyr. Ine az wagt tiýjemedek bolanak täwäkän pikirlenýäňiz. Edil 1 minutdan jemläli. Gülşan, 2018'de yaş. En sonki cevabım. iň soňky jogabyňy söylemi? Oo. Ya birinji jogabyňa da gelýärmi? Aldırattınız. Başta näse diýdim? On mäşdi. 90 yıl olsa 2008'de bu tarzda 2 yıl kulluq eden bolsa 2015'te gal yani 2015 son cevabım. Soňky jogap. Gülşan, köp sag bolun. Gatnaşanyňyza sizin jogabyňyzy kabul etdik. 2015 diýen belledik. Atam, özüňem sag bolsan aýdaň. Degenç mamı? Degen sizin pikiriniz 15 sekund kalýany. Gülşan köp sağ ol. Kanal katın. Hemen bilmesem bir Näçe? sözde yazdıyarak o zadınıza. Köp sağ ol. 2015 diýen söyleme. Kanal katın. Sağ olun. Bu toňky jogapmy? Sağ size. Sağ ol. Net. Ol beň işlerde köp sag bolsun aýdýas. Sizin 2015 diýdiňiz jogabyňy kabul edýäs. Innem oňa söýdüm sag bolsun aýdyk. Degenç sazı bol, jany sag bolsun. Bitip bolsa dogrumy näme dogrumy? Gepleşikde tekinji martda görürdüm. Köp sag bol bra. Hop sag bolun, şaýlyjyk bolan. Dostlar, doğanlar birinci bassan mı ya? Basacak mı? Hemen de köp sağ olun, canına sağ olsun. Esasen gelgiýlanmady, enilenmedi, uýalanmady. 8 Mart Halkara Dinanlar Günü bilen Twitterimizden bayan gözelligiň, owadanlygyň bayramy. Bugün bizim bir gonşmele bilen gatnaşyp sizi bir beýenler aýaly öňkülerden has tapawutly bolar ýaly beýenler aýaly bir niýet etdik. Şoň üçin hemmeňiziň janyňyz sag bolsun. Sowatlanmadan soňuna häzir belleşip diňe denan maşgallarymyza uğradyk. 3 tane sowatymyz bolar. Her kirişmýän bolsan konseptden, home konseptden, ada production gonşmele hemde dürlü dönerden sowatlar mesik bolsa onam we ýadyp paýlar. Köp sag bolun gatnaşanyňyza hemmeňiz işen gatnaşdyňyz. Janyňyz sag bolsun. Ine mehriban dostlar, şunun bilen 8 Mart Halkara Dinanlar münasibetde Instabatyr gepleşimiz jemleýär. Efir ýap-ýap gepleşip jemlämiz. Kim ýeňizi boldy, ýani hip boza görürs. İfatanam gatnaşan dostlarymyz, jigilerimiz agylym emmäňe jana sag bolsun. İfatanam ähli mehriban gelin gyýdanmady, jigilerleri, dinanlary, enelenleri 8 Mart Halkara Dinanlar Günü bilen tüýsürükden mehlut diýen jana sag bolsun. Bakar bäwdir ýa-da durmuşyňyz ömrüňiz obadan bolsun. Köp sag bolun. Iň gobarda olar, hip boza köp sany sowgatlamyz bar. Öz adamyzdan ada production adamyň home konseptden dürlü dönürüň adamyna sowgatlamyz bar. Ona da ýerlerden faýdar. Mena ýanky kimdi şu makaron. Men özüm hiçatan gülerçek bıraksa. Taňa tawuz naýdyp bar. Köp sag bolun. Jemleýär. Değişken. Ben ket bayram oynayacağım. Ni 2016'da Gonzum fotoğraf ýeli institudy we 2012 Ataş Weather diýen fotoğraf ýeli Medeniyet institudyny. Şoň üçin ikisem bilmedi, üçüncü şertimizde no. Indi umumy hasap boýunça 5 10 mil hasap bilen 200'den köp. Bolmaz da do. bilýän ha barady. Bilýän. Niýe şu bilemek ýene var. Paspaşly atam ol. Yo. Nemede durmuşda abi, bul fitness aramızda jimi menden ikisi kanal ya. Men berde açık oldu ikisi kanal yani. Bu yerde bulutmasa men mal olan sonuçta normal. Döşür kapak da indi olsun. Gül ya, prosta çynmaýdan. Çala beýne diýdi, nämedir? Hatda bir kana utup. Ýani özüm görkezip bilmeýänligimde, ýa-da efiriň doňýanlygynda, ýa-da kam tawursda. Son variantı. Şey cevap. Var ama 5 ýyl köpeler o. Kam tapsasy ediň dostlar, kam tar. Soňky altynyň içinden çykarmy laýta diýen bolam. Yo doğanım däl, garyndaşym däl. Nerden bilýän onu? Wat herkemi 3 tane account. Ýöne hiç kim bilen okdy. Yo dogry, umuman. Seret Zamet diňe näme aýtdy ol? Ýanky ikinji odatda çykdy ol. Näme ol? O krokodille çykdy. Taşa çykdy var. Şogowda, значит, IQ-da güýçlüje bir patsan olmaly. Olmaýan tapsasy. Konş diýen ýok.
Bugün Yok bu ya. saklanmalı kabul etmeyen için. Utulanlar bilen yaşayın da böyle değil. Utulan. Kimi sen koçumani yetirmen. Koçum yerim çalsa. Gol suada oynayar. Yo, bir iki tonna ha. Utjana var sen ol. Sen näsiydin ýa-ni? 5-10 metre mi? 16 nola tutup durjak mı? Düşündün mü ne için? Ay ben zaraz. Bostan konseptin soğudu. Ha, hava. Bostan konseptin soğudu. Ada Production'ın adından hem soğudumuz koşuluyor. Şeyle de yine Dürlü Dönör'ün adından men patpişçiğime akşamlık nahar koşuluyor. Hemmet bir adamı diyemini bulam. Bir adama gidiyor hava. Inni yeni bir zat başlıyordu. Dürlü Dönör. Yürüyte Koçmurat seydi. Kim alıp barıya qoğunç olmasa deydi de. Benim Koçmurat deydim. Vaqt deydi, onunla deydi. Koçmurat ağa deydi, akşamlık naharını uğratmasak bolmaya deyip sizi uğrattılar şuna. Son için gencemi, Sirbişkanı, Alihan, Zigilanat, Doğanlamları, Canı Diyanat nomeri. Goni, hemmedat, dastavkat öyle. Geliyor. Fiksatsiya o. Neymiş eden kan yapıyoruz ikinci madde. Böyle bir şey yapmıyorum da. Neymiş eden kan? Son şey bu da size. Ay sağ ol. Şimdi bak bir yerine şu. Benim bir yardım ona aslı. Utanmasın. Benim bir yardım sana. Bu da en qow yernämedi reklam etmenler hiç yeri. Patro in qoyuyor. Dürlü dönür Bir film bir yapmışlar. yapmışlar. Dürlü dönür. O dürlü dönür bir reklam. Yok. On yarı dönürler hiç yerde yok bir reklam etmek olur. On yali Ahmet Bakalar, on yali tiz dastavka. Kadın zavlen naharlar değil mi? Aha, hiç yeri. Kaç yüz versen öğlerim o durup katında iyidir yani. On yarı reklam etmeliler. Ha, aytma. Bana reklam edemez yok. Dinge çağırıp ýaýmalylar boldy. Bir nasipdirler da. Ha. Tamam. Gülden geçer, otto pişer. Gelip temiz kavu düşer. Barar kızgıncık uludun. Şartlıngıla şartlık boşu. Çağan gülür, gelin gülür, bozumluğa şartlık gelir. Şeyle bağıt, beyle kıynar, hımmetlidir. Dürlü dönür. Dürlü dönür. Bavul. Inni kime veriyor? Birinci akşamda. Men mara şo ýanky Kalm Taurus erkek kişide olan şoň uýurlary bardyr, ejesi bardyr, dogany bardyr. Indi ady plan zan näle ýanky nämejan Gülzan Zana etti öyle korran. Gidemiş 3-4 kilo korran. Şumadı o. şeýle. Hop, bayık o mu? Öyle değil. Şoňa bereli. Dastavkany men etsekdirim. Kalm Taurus. Daşary ýurtda ortadaş. Yok dur. Kalm Taurus. Şu adam sen adı Taurus olsun. Dastavkany men edýän. Şäherde otur. Ödüň bolsaň ýöne. Ödüň bolsa men edýän. Gülüm madyr ýatdan çykarma. Urfeto gülüm ertýänler. Hemme gelin gıyıllanmadı, enelenmedi, doğanlanmadı, cigilenmedi. 8. Mart Halkar Denanları günü bilen öz adından, yiğitlen adından, şu yerde kameranın arkasında duran hemme yiğitlen adından, Bostan konsept, Home konsept, Dürlü Dönör'ün adından, Ada Production'ın adından kutlayan, canınız sağ olsun, yüzünüz hemişe gülüp dursun, gül yari durmuşsunuz oğudan olsun. Ve hemişe Ada Production bilen, Instabatır bilen, yiğitler bilen, men bilenem yakinen aratmasıda olup durun. Şundan jemleýär, ýene gezek gatnaşygyňyz üçin sag bolun, çağranyňyz üçin sag bolun. Bu bir tejribe boldy, hemme minnetdar. Köp sag bolun. Sağ olun.